Esenlikler ildeşler. İldeşler hoş geldiniz. Ee, bugün myhmanymyz bar. Ee, Türkiye'de yaşayan e, bir ildeşimiz, zenan maşgala. Ee, şu ildeşimiz bärde Türkiye'de nerede yaşadı, nähili günler geçirdi, şulara aýdyp berjek başyndan geçenleri. Oňa gelmeden e, Türkiye'de e, gaty köp yaşayan zenanlarymyz bar, durmuşa çykanlar bar, gelip bärde iş işleyenler bar. E, men ine geçenki gepleşiğimde e, özüm başyndan geçenleri aýdyp berdim. E, gören bolsaňyzlar nämeler yaşadym. E, şu ine Amira ildeşimiz e, başyndan geçenleri aýdyp berjek hazır. Munuň ýaly, meniň ýaly, ine Amira ildeşimiz ýaly e, aýallar, zenan maşgalalar Türkmenistana gelip bärde işläp, bärde durmuşa çykyp ýören e, sadece birnäçe däl, müňlerçe, belki ýene milyon, näçe milyon ildeşimiz bar diýes bärde. Belki yani sanyny bilmeýän ýene müňlerçe e, ildeşlerimiz bar bu ýerde. E, şu ýaşap gaty köp kynçylyklar görüp, köp zatlar başyndan geçiren ildeşlerimiz bar. Şularyň birine e, Amira ildeşimiz başyndan geçenleri aýdyp berjek bize. E, buyurun Amira ildeşim size söz verin. Özüňizi tanıtın başda. Mikrofonunuz yok. Mikrofonu açık. Salam hemmäňize. Buyurun. Nereden başlayayım? Başınızdan geçenleri aýdyp beriň. Nähili, näme üçin, e, näme sebäpden Türkiýä geldiniz? Näme, e, Yaşadım. Ee, Türkmenistan'da yaşamak kyn bolan üçin geldim. Türkmenistan'da iş edip, bir sene fasolany işletdim. Ve hemme dokumentler düzüw bolan ýagdaýda-da gelip sebäpsiz ýere ýapýardylar, ýapyp-da ondan soňra utanmanam bu kadar pul berseň, şolar ýaly pul berseň açyp arkaýyn işlediber. Her gezeginde ýapyp gitýärdi, her gezeginde on müň manat, 1000 dollar, 2000 dollar çenli beren polisiýa işgärlerine. Jitmekdanam gelýärdiler, onlara-da pul töleýärdim. Köpetdag, Köpetdag etrap polisiýadan gelýärdiler, onlara töleýärdim. Ýagny o taýda korrupsiýa çydamansoň, bir zat, bir iş ýeri açyp, ýagny diňe gazanymy olara berýärdim. Ýagny näme üçin, mysal üçin, başga bir ýerlerde-de iş ýeri, mysal üçin, başga bir ýurtlarda-da iş ýeri açarsaň welin, a ýöne muň ýaly zat edip, üstüňe pul sorap zat edip duranoklar, diňe biziň ýurtdan başga bir ýerde mysal etýän. Nu, karoçim, ondan soňra ahyry çydamadym, satdym we Türkiýä gitdim. Türkiýede-de türk watandaşy ile evlilik ýapdym, resmi evlilik ýapdym. Resmi evlendim. Ondan soňra ýoldaşym gabanjaňdy. Säherzada uruş tapýardy, gabanýardy. Bir günem bir zadyň üstünden uruş çykardy danym. Bizi pasportymy aldy, telefonymy döwdi. Ondan soň öýe haps etdi. Ýagny esir aldy. Çykarmady iki gün öýden. Ondan soňra men ugrajak Bizi dediniz sadece yani siz mi ya kim var yanınızda? Bizi dediniz de. Bizi dediğimde gyzym bilen bile. Men gyzym ikinji durmuşum. Gyzym 3 yaşında. Ee, Türk'ten, Türk vatandaşından olan ya da e, Yok. Türkmenistan vatandaşından. Ha. Siz neçinji ýylda geldiniz bäri? Kaçıncı yılda geldim? 2022'de geldim. Ha, wagt çagasy bizde doğru mu? Şu çaga. 2023 ya 2020 geldim için. Çaga elinizde wagtynda. Evet. Evet, çaga elimdedi. Son e, bu gyzymy kiçijik bäbejigi zorlamak zorlajak diýip meni ugrajat etdi. E, Benim on telefon alyp polisiýa çagyrmak. zorunda galdym. Polisiýa çagyrdym, bizi halas ediň. Şoň ýaly öýüň adresini berdim. Polisiýalaram geldi. Bizi halas etdiler. Ondan soňra näme bolýar? Ifade almak, ifade almak üçin hem şeýe götürdiler, götürdiler. Ondan sonra ifade berdim. Soňam meniň ifadamy aldylar. Soň ärimiň ifadesini alyp otyrkalar meni aýratyn bir komnata geçirdiler. Ondan ondan soňra şo taýda türk kadam polisleri türkmen halkyny hakaret etmeye başlady. Şoň ýaly siziň diýýär Türkmenistanly heleýler diýýär seň seň o taýda-da äriň bar bu taýda biziň barmy? Siziň näme üçin türkmen heleýleri o taýda äri bar bu taýda-da gelip kuşdurýarlar we ärine pul ugratýarlar ýa-da bozgunçylyk edýärler. Madda kullanýarlar, işte wyzwa gitýärler, eýle ýapýarlar, beýle ýapýarlar, siziň halkyňyzdan çykýar, şonuň ýaly zatlar gürlemäge başlady. Meniň gaharym geldi, biziňkiler diýdim, gelende diýdim, akylly bolup gelýärler diýdim, siziň diýdim türkmenimizden özem şolar ýaly etýärler. Biziňkilerde-de kän diýdim, Ýani biziňkilere tamam diýdim äri bilenokmyşyn diýdim şol bolsa diýdim. Biziňkiler diýdim äri bilýär diýdim äriniň özi maşynda diýdim getirýär diýdim. Ondan soňra onda gahar etdi üstüme topuldy. Üstüme topuldy menem elimi çekdim. Şeýle Dogrymy üstüňize topulan? Üstümize topuldy. Üstüme topuldy ýagny üstüme topulyp döwd ýagny döwjek boldy. Ondan soňra menem özümi goramak üçin elimi çekdim çekdim. Soňra üstüme top topulyp urup başlady. Menem ýakalaşdym oň bilen. İşte men özümi goramaly men näme üçin döweýin ony. Ondan soňam aňyrdanam iki sany polisiýa geldiler. Nauşnik getirdiler. Ýere ýatyrdylar. Elime tersleýin nauşnik dakyp dakyp dört sany heleý bolup urmana başladylar. Dört sany heleý bolup urdular we meni hemen apar-topar podwal bir ýer, normal nezarethana diýip podwal bir ýer, dört Dört duwar, aýnasy-da ýok, sadaje bir gapy bar, dört duwar, sowuk bir ýere gyzym bilen atdylar. Sekiz gün şo taýda meni tutdular. Ýa bärde iki, iki näme-de, bir, birinjiden-ä Türk, Türkmenistandan gelip bärde ynanyp, türklere ynanyp durmuşa çykanyňyz. Ikinjidenem Türk polisi ýagny polisi ýabanjy bolsun, bir özüniň watandaşy bolsun, kim bolsa bolsun, ýagny hukuk goraýjy, bir adamyň hukugyny goramaly. Bunu urmaga, ýagny bir bir adamy urmaga şuny ýaly edip haky ýok birinjiden. Hukuk goraýjy bolany üçin. Tabii iki näme bolup duran da bizlere şu bizleriň ildeşlerimize minus bolup duran şu ýerde hazir. Çykanoklar, bize eýe çykanoklar. Men daže konsulstwo bile jaň etdim, ýüzüme goýup goýberýär. Bize eýe çykanoklar, o ýüzden şeý ýapýarlar. Biziň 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 döwletimiz bizi goranok, biziň konsulstwom bile jogap berenok bärdäki Türkiýede gezip ýören adamlar üçin. Şoň üçin edenini etýärler. Jaň etdilermi şu wagt konsula? Men o taýdan çykamdan soň jaň etdim, şolar ýaly ýagdaý boldy diýip. Näme dediler? Biz oň ýaly zatlary çözüp bilemzok. Oň ýaly sag boluň falan telefon düşürdi. Nähili çözüp bilerler? Bärde bir Türkmenistanyň watandaşyny ýuridiçeski bir iş açylan wagty konsul hökman goşulmaly, hökman çözmeli bu zady. Baryp hak hukuk, ýagny hak hukugy bar şuny ýaly çözmeli. Goşulan ýok. Näme bar? Zagranpasportyň iň soňky listini açan wagtyň şu ýerde ýazylan zatlar bar. Konsuly, konsul, ýagny ilçi, ilçihana, konsul her bir watandaşyň problemasyny şu ýerde şu başyna bir zat gelen wagty dokument, dokument işleri, şu ýuridik işler bolan wagty şular çözmeli şu zady. Hökman suratda. Her watandaşyň arkasynda durmaly. Ýa ben bizler bu zady çözmeli. E näme çözmeli onda bular? Biziň öz ýurdumyzda ýaşaýarkak öz arkamyzda durýanka biz daşary çykandan soň daşary biziň arkamyzda dursunlar. Ildeşler. Öz ýurdumyzda normalny ýaşap bilsek hiç kim daşyna çykybersin. Siziň ýaly sadece ýaňy başynda hem aýdyp geçdim, bilmän däl ýa-da ýa Amira ildeşimizde müňlerçe zenan maşgala bar ýerde işleýän. Sigortasyz işleýänler bar. Başyna bir zat gelen wagty hiç zat edip bilmeýärler. Hiç bir koragy ýok. Gidip kimse atýarlar, gömýärler topraga. Ana boldy, hiç kim soranam ýok, idenem ýok bu ildeşleri. Ýatyrlar topraga, gara topragyň aşagynda. Ine şu ildeşimize hem başyna bir zat gelen bolsa, ine atyyorum eri, eri bıçakladı, öldürdü. Näme boljakdy? Gara topragyň içine girip ýatardy. Başga hiç zat bolmady. Soňrasyna-da gürrüň bereýin. Soňra şoň ýaly tutýar men içerde gyzymam temperatura ýetýär, näme bolsa kamera el sallaý diýýär. Menem ýokardan şeýle kamera elim sallaýan hiç kim gelenok. Tam bir gün ne tualete çykyp bildik, gyzymam şo tarap içine içine tualete çykarýan. Ne bir zatlar iýip bildik, gyzymam haly ýok. Bolnisa. Ondan soňra gapynam açanoklar. Şo taýda ölseň ölüp galybermeli. Menem stenany gapyny depmäne başladym, açyp bilmedim. Ondan soňra stenany depmäne başladym, bir baktym razrişeniýe berdi, baktym ol çykanmyş. Ondan soňra ýumrugymdan depip-depip stenany polny döwdüm-de bir ýama ýasadym o taýdan delik ýapyp çykdym dyşyna. Stenany döwüp çykdym. Daşaryýa çykdym, ýokaryk çykdym, çykandan soň sen nädip çykdyň falan, göni geldiler aşak, sen näme üçin biziň duwarymyzy çyg ýapmyşsyň, delik ýapmyşsyň. Zatlar zat etmäge başlady, soň ärimi çagyrdylar, jaň etdiler. O-da gelip, 15 müň TL falanmy ödedi. Ondan soňra maňa diýýär, başga, şimdi meni başga bir, ýene bir başga bir odaýa götürjek bolýar, rşotkaly zatly. Maňa şu tak gir diýýär. Menem girjek däl, çaga temperatura etýär, bolnisa äkidiň diýýän. Ýok diýýär, entäk diýýär, seniň dokumentleriň taýyn däl, deport etjek bolsaň et artyk, ýok, çagam kesel, bolnisa äkidiň. Ýaranok diýýän welin, ýok diýýär dokumentlerini taýynlar entek gir içeri. 8 günden bäri diýýärler dokument taýynlap bilmän. Çaga näçe ýaşynda bu arada? Çaga 3 ýaşynda. Ondan soňra menem girjek däl falan diýdim, diredim, men çykjak diýip diredim. Soňra başyma pistolet dirediler. Pistolet dirediler. Şu taýda seni öldürjek. Sana kimse eýe çykanok diýdi. Menem sen hangi haýsy hukukla sen başga bir ýa inostranes birini bärde tutýaň, başga bir ülke watandaşyny bärde tutýaň. Falan şoň ýaly zatlar diýdim welin, o-da zat diýdi. Sende ülke mi bar, sen kime güweniýorsuň? Siziň ülkeňizmi sizi saýyp çykýar? Siziň hatda konsulstwoňyz bile aradygymyz zaman açmýarlar telefony. Aziýa aýt geçdi şu zatlaryny. Siziň size saýyp çykmýar siziň ülkeňiz size. Şoňa gaddar diýdi. Sizi sen şu taýda öldürürüm. Kimse seni aramaz. Kimse duýmaz bile. Saýyp çykmýarlar falan diýip polis kadyn söyledi. Ondan sonra Aňyrdanam bir sany erkek geldi daňym zat etdi, daşary çyk, daşary çykardy, ärimi çagyrdy. Ondan soň ärimi çagyrdana kadar normal kamerada oturtdy. Ýagny ýüregi awandyr-da çaga. Normal kamera oturtdy, ýarym sagadyň içinde dokument taýynlady, ondan soňra bolnisa äkitdik. Bolnisa äkitdi, ondan soňra-da bolnisada-da işleri zat edenden soň göç idaresine, ýabanjylary geri gönderme merkezine äkitdiler. Şu taýda tutup, saklap, ondan soňra deport etýärler şu taýda. O taýda-da on gün ýalyk galdym. Ýoldaşym adwokat tutdy. Adwokat tutup çykardy meni o taýdan. Amma o taýda ýatan wagtymda näçe sany türkmen heleýler bardy. Alty aýdan bäri çykyp bilmän ýatan bar. Dört aýdan bäri çykyp bilmän ýatan bardy. Biri-de iki gezek adwokat tutmuş. Iki gezeginde-de 2000 dollardan adwokata pul bermiş. Çykyp bilmemiş. Çalışma izni de var, oturma izni de var. O oturma izni, çalışma izni bolsa näme sebäpden oturýar ýa bir suç işleýärmi? Ýok, e, gözellik salony işletýär. Gözellik salony barmyş şimdi Avcılarda özüniň gözellik salony işletýär. Müşderileriň biri žalyp etýär. Türkler hani gyjyklygyna ýapýar, gidip biri žalyp etýär üstünden. O da iş ýeri olduğu için iş ýeri saýasyny iş ýerini kapatyp ona gidýärler. Konkurensiýa. Hawa, konkurensiýa. 4 aýdan bäri çykyp bilmän ýatyr. Adwokat bilen çykyp bilenok. Bilmän ýatan bar. Köpmi türkmen içerde? İçerde türkmenler çok. Bir ýyldan bäri çykyp bilmän ýatan türkmenler bar. Bärde indi aýdyp oturan sadece zenan maşgalalarmy ýa-da erkeklerem barmy? Ýa-da Zenanlar aýry ýerde, erkekler aýry ýerde tutulýar. Meň ýatan ýerimde zenanlar we çagaly zenanlar bardy. Çagalaram bar. Çagalaram bar. Afganistan, Suriye, Täjigistan, Özbegistan. Onlar adwokat tutup, e, adwokatsızam çykarýarlar. Belli bir zamandan sonra bakıyorlar dosyasına. Dosyasy çyk- Ama Türkmenistan nämede çykaranoklar. Deport edenoklar. Şuna çykaranoklar. Saýbyňyz ýok diýen manyda-da hiç kim sizi idemeýär. Evet. O taýda e, her döwlete bakýan müdür bar, ama Türkmenistana bakýan müdür ýok. E, içeride goz turuzup näme üçin muny ýaly saklaýaňyz, näme üçin, näme sebäpden siz e, näçe näçe aýdan bäri ýatyrsyňyz diýip soran näme bolmaýarmy içeride? İçeride her Bolmaýar. Her gün gowy bolýar. Men o taýdan çykamda psihologim bozuk halda çykdym. Ondan sonra psiholog başladym. Gaty erbet ýaşanylmaz bir ýer içerisi. Her gün kawga, her gün uruş, her gün böyle şey yapýaň. Madedenok. Böyle bir ruşotka, ruşotkanyň aňyrsynda garawul otyr. Garawulam akşamky smendäki gelýän garawul gözümiziň öňünde burnuna şey ýapyp çekip otyr bir zatlar. Narkotik. Narkotik, evet. Soňra bir e, bir gün iki gezek barlagçy geldi. Barlagçy gelen wagtynda birinji gezegi biz bilmedik. Belli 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 sagatlar bolýar. Mysal üçin sagat 8-de zawtrak, sagat 1-de obed. E, giçligem sagat 8-de ujin nahary. Uje e, zawtramyz zat edildi. Sagat 4-5 aralygynda bir sagat e, daşary çykarýar çagalary kaçeýlerlerde daşary çykarýar hawa aldyrsyn diýip adamlar daşary çykýar. Sagat 10 gibi 11 gibi bir anda hepimizi toplady dışarıya çykardy. Bularyň içeride saklamasynyň sebäbi näme? Näme üçin deport etmeýär? Men şuny düşünmüyorum. Yani çagalar bilen saklaýarlar. Bilemok. Näme üçin saklaýarlar bizem bilemzok. Şu konsulun nämesidir da şu. Konsuldan cevap, cevaba garaşýandyrlar. Konsul cevap bermeyince O, o taýda da e, bir sany meni çagyrdylar. Siziň müdiriňiz ýok, Türkmenistanda seredýän müdiri ýok diýdi. Konsulumyzam jogap bermedi diýdi. E, Balıkesir olacak diýdi. Ýöne diýdi, e, çagaň bar olduğu üçin seni İstanbulda tutýas diýdi. Adwokat tutup çykyp bilýän istersen falan diýdi. Ben adwokat tutdum ama ben resmi olarak evli olduğum için ben çıktım. Ha, başkaları näçe gezek adwokat tutmuş ama çık adwokat tuttuğu halde çıkıp bilmän ýatanlar bar. O da resmi bolman, e, resmi bolman e, näme evlilik yapıp çaga doğuranlar. Türkiýäniň çagasy türk bolanlar. Şuň ýaly bolýar indi. Ondan sonra ondan sonra ondan zaman geçdi. Üzerinden zaman geçdi. Men artık Türkiýeden gitjegimi toplanmaya başladym. Ýoldaşymdan aýrylyşdym. Ondan sonra Dubaýa wizamy çykartdym. Dubaýa gideceğim. Uçak biletimi aldym. Hawalimanyndan geçip durus pasport kontroluna. Meni geçirdiler. Bakyjymy geçirdiler, oňa-da bir sene deport goýdular. Menem o taýdan polisler ýene içeri aldylar. Ýene nezarete aldylar. Menem diýýän, näme üçin men gidip barýan, men näme iş etdim? Näme üçin meni içeri alýaňyz? Diýsem, sen iki sany kelle bilen kawga edipsiň. Menem diýýän, men hiç kim bilen kawga edemok. Men uje ýadymdan çykdy o taýda polisler, amma o taýda polisleriň özleri meni ýani urdular. Men sadece oň şeý diýen lafyna laf gaýtardym. Bir-de kendimi korudum. Başga üýtgeşik etmedim. O polislerde iki sany kadyn gidip üstünden şikaýat ýazmyş. Kasten adam ýaralama, Cumhurbaşkanyna hakaret etme, türk polislerine saldyrda bulunma, türk polislerini ýaralama. Şonuň ýaly bir sürü dosýa hazyrlanmış üstünden. Ýurt dışı ýasagy bolmamyşyn. Ýene-de 4 gün Sabiha Gökçen karakolunda galdym. O gün gece Karakola götürdiler, sabaham hakimiň garşysyna götürdiler. Sabiha Gökçenden Büyükçekmejeye şeýe götürdiler, hakimiň ýanyna götürdiler. Ondan sonra o da dedi, şolar ýaly, şolar ýaly, 8-nji Kasymda duruşman bar, çykamazsyn hiç bir ýere ýurt duşuna. Menem adwokat tutdum. Adwokat tutdum, adwokat da şuň ýaly diýdi. Diňe seni ýasagyňy açdyryp, şu wagt daşaryýa çykardyp bilýän. Bolmasa-da, bärde galsaňam, olar iki sany polisiýa bolup üstüňe jalp etmiş, hiç zady subut edip bilmersiň. Türmä basylma ýagdaýyň, ýagny türmä basylyp bilýäň bir seneden bäş sene aralygynda. Lutçy gideniň gowy. Tamam diýdim, ýurt dışı zaten men gidiyordum. Ýoldan aldylar özleri. Ondan sonra bu ýurt dışı ýasam açan açdyrana kadar bekledim karakolda. Ondan sonra ýurt dışı ýasam açdy. Sonra gidebilirsin tekrar yine geldim. Geçmiş olsun. Gaty kyn ýagdaýlar. Yani her kim bu ýaly cesaret edip çykyp ekrana çykyp aýdyp bermeýär. Köp sag boluň ildeşimiz. Näçe bir zenan maşgalalar başda aýdyp geçdim sigortasy işläp näçe bir ildeşlerimiz ölüp gidenler bar iş ýerinde. Sizinki durmuşa çykyp näme bolsa öýde ýaşap ýa maşgaladan öňlerimiz ama çagalardan maşgalasyndan aýry gelip ýene çagaňyz ýanynda şuny aýtjak bolýar-da. Ildeşlerimiz bar çagasyndan aýry maşgalasyndan aýry gelip bärde sigortasyz işläp hiç bir goragsyz nämesiz ölüp näçe ölen watandaşlarymyz bar. Gaty gynandyryjy. Şuň ýaly häzir Amira ildeşimiz çykdy başyndan geçenleri aýdyp berdi. Ildeşlerimiz şu başyna geçenleri ine Amira ildeşimiz ýaly ýüzüni açmasa ýa başyna geçenleri bir wideo çekip näme edip aýdyp berse bir köpçülikleýin protest ýaly bolýar-da şu. Bärde nähili azap görüp öz ýurtumyzdan gysylyp çykaryldyk. Iş ýok, güýç ýok, çagalarymyzy bakmaga ýagdaýymyz ýok. Ýurtumyzdan çykmaga mejbur bolduk, mejbur etdiler. Bäriye gelen soňra nähili azaplar bilen hem bir tarapdan hasret çekýäs çagalarymyza, maşgalamyza, bir tarapdan bäriniň iş kynçylyklarymyz, saglykymyz mesela gaçak galan ildeşlerimiz bar. Bir hassalanan ýagdaýda doktora gidip tedawisini nämesini alyp bilmeýär, bejergisini alyp bilmeýär. Näme üçin elinde hiç bir dokumenti ýok. Ýaş uly zenanlarymyz bar. Kesel bolup, köp men. Çevremde duýýan-da dawleniýesi bar, ýa ýürek keseli bar. Köp ildeşlerim şuň ýaly. Ýöne doktora gidip bilmeýärler. Wagtlaýynça geçirmek üçin dary, ilaç kullanyp, derman kullanyp şuň ýaly geçinip ýörerler. Köp ildeşlerimiz ölüp, näçe bir ildeşimiz kimsesi mezaryna gitse, küýüňizde doglan mezarlyklar. Ine şunuň ýaly ildeşler, ine bir ildeşimiz sag bolsun ine çykyp aýdyp berdi başyndan geçenleri. Barmy ýene goşmak isleýäniňiz? Ildeşlerimize ýüzlenjek bir aýtjak zadyňyz barmy? Ady Türkmenistan ýaşaýjylaryna ýüzlenjek. Artyk şuramyza geldi. Baş galdyralyň. We bu hökümeti özümiz seçýäs. Özümiz bu durmuşy özümize seçmäliň. Özümize gowy durmuş, özümiz çagalarymyza gowy durmuş seçeliň. Hökümeti seçýäs dediňiz. Biz seçýäs hökümeti. Prezidenti-de biz seçýäs, hökümeti-de biz seçýäs. Halk bolmasa olar hiç kim. Birinjiden, bular bikanun gelenler. Bizler seçmedik. Mesela, men öz adymdan aýdym, men seçmedim. Menem seçmedim. O taýda hiç kimem gidip seçmeýär. Öz-özlerine kanun çykarýarlar. Çünki näme üçin? Halk başyny galdyranok. Halk ýuwaş. Biraz açyk gorkuzýarlar, bir zat edip Instagramda surat paýlaşypdyr diýip, biraz açyk ýygnaýarlar, gyzlar kirpik goýdurypdyr, botoks ýapdyrypdyr diýip ýygnaýarlar, ýa-da bazara çykyp oturan heleýleri alyp, nalog tölänok diýip ýygnap äkidýärler, adamlar muny görýär, gorkýarlar. Gorkýarlar, sesini çykaryp bilenoklar, lež bir ýaşasam bolýar. Ine, hökümet seçýär, seçme nämesine gelende, şuny aýdyp geçdik ine. Bir bir döwletde hükümeti halk seçen bolsa, şu halk devirmeýän haky bar. Meselem, atıyorum, bizler seçdik diýelim, bizler şunu aýyrmaga hakymyz bar. Yani bu hakka sahip bize. Öz durmuşumyz öz elimizde. Yani kim böyle gorkup gorkup otursa bu böyle dowam eder, asyrlap dowam eder bu diktatörlük. Hep bizim elimizde. Çykmamyz lazym, baş kaldyrmamyz lazym. Başymyzdan aýyrmamyz lazym muny. Ine şunda Türkiýede ýaşaýan ildeşlerimiz görýär bilýärler. Birazjyk bir şu hökümetden, siýasetden bir närazyçylyk bolsa hemen köçä çykýarlar, närazyçylygyny aýdýarlar. Bir zam bir zada ýa kem bolsa çykýarlar. Ýöne bize Bizde gadyry bar o taýda. Sähelcik mysal üçin goňşusy pişigine bir zat etsin, bir ýerini ýaralasyn. Hemen bütin mahalle bolup toplanyp pişik üçin protest etýärler. A biziňkilerde näçe sanak Aşgabatda gyz öldürilýä, näçe sanak adam işledip puluny hakyny alyp bilmän ýene öldürilýä ýa-da maşyn kakýa, maşyn kakyp awariýa edip öldürýäler, basy-basy etýäler üstüni şony garyp biri ýapsyn türmä gitýä, amma baý adam etsin elini sallap aýlanyp ýör näçe adam öldürip. Türmeler doly şunuň üçin. Ne hak ýere kamalan ildeşlerimiz doly türkmen türme doly nämeden dolan. Ine şu haksyz ýere kanun ýok ýerde türme bolmaga haky ýok. Türme bolmaly däl. Näme üçin kanun işleýän ýok ýurtda. Kanun ýok. Ine mesela nazir ýa şuň ýaly bir näme bolan wagty başyňa bir şuň ýaly olay gelen wagty adwokat tutdum dediniz dogrumy? Adwokat. Mansur bir ene bärde bir suç bolan wagty adwokat tutdy. Ýöne geçen gün bolsun adwokat tutamazsyn adwokat ýok. Ýöne Türkmenistanda ýene geçen Watan habarlarynda görkezdi, ildeşlerim şu uzyn duran kellesini sallap şuny ýaly. Hany şu birinjiden şu Watan habarlarynda berilýän bir habar däl bu. Bu sud ýagny sud odasynda bolmaly, mahkeme odasynda bolmaly. Soňam her biriniň bir adwokaty bolmaly. Adwokat gürlemeli. Adamyň ýerine seniň yani müvekkilim diyorlar değil mi Türkiye'de? Müvekkilim. Men ýa başyma bir birnäçe olay gelen üçin bilýän de adwokat sen gürlemedi adwokat gürlemeli. Yani ifade sen ifadeni berýän ifadenden soň adwokat gürlemeli. Ýöne onlar näme edýär? Ekranyň başynda durýarlar şuny ýaly edenine puşman men haram iş etdim men haram. Haram ýola baş goşdum indi meniň ömrüm kül boljak diýýär. Ýagny türmeye gitmeyi ömrüni kül edip düşündirýär ýagny bir adama. Bu näme diýmek? Bu topluma gorky salýarlar. Şuny ýaly. Ýa-da şolar ýaly. Bir sesini çykaryp bilmän otyrlar şeýdip. Bunuň altynda näme ýatyr? Bunuň altynda bizleriň ýer, ýer asty, ýer üsti baýlyklarymyz ýatyr. Baýlyklarymyzy şu halk aýaklanmasyn, baş galdyrmasyn, bu baýlyklardan habary bolmasyn diýip, çünki ogurlap duranlar bar. Ýukarda oturanlar, goşa dyrnak içinde hökümet deýin. Ine şular, şular aýak baş galdyrmasyn, şu zatlary bilmesin, aňy bolmasyn. Aç, açyň aňy bolmaýar, şunuň üçin bizleriň halky bizleriň toplumy aç saklaýar. Sadece hem bilimsiz saklaýarlar. Biziň halkymyzyň hepsi jaýyl. Ýa. Daže diňe göz üçin mekdepler ebet besplatny, besplatny kitap berýärler, besplatny noutbuk berýärler. A menem mekdepde okadym. Besplatny noutbuk berýärler. Kompýuterler bolýar, informatika sapagyna geçýäs. Biz kompýuterde bir zatlar öwrenmeli, dogrumy? Bizi kompýuter odasyna girizýärler, açmak bolanok. Kompýuteri açmak bolanok. Näme üçin açmak bolanok? Kimse sapak geçenok. Biz şoň ýaly bütin nesil bular ýaly ulanyp gelýär. Bizde ne bilim sistemasy bar, ne saglyk sistemasy bar. Insanlar aňsat-aňsat ýurt dışyna çykyp bilýärler. Düýbünden çürük bu sistema, düýbünden, düýbünden täzelemeli. Hawa ildeşler, köp köp sag boluň. Amir ildeşim, hoş geldiňiz ýene tekrardan ýene aramyza. Bu zatlary aýdyp bereniňiz üçin köp köp sag boluň. Ildeşler ine diňlediňiz. Şunuň ýaly başyňyza şunuň ýaly zatlar gelen wagty aýdyp, ýa bolmasa birileri bilen paýlaşyp, bu içinde galmaly däl-de, ýagny çykmaly bu zatlar orta. Çünki hemmämiz şunuň ýaly durmuşda ýaşap ýörsek, bärde Türkiýede gaty kyn bir ýagdaýda. Bolýar. Sag boluň. Sag boluň.